Ak Welsapar. Ak Welik. Näme Welik? Şo şonam tuzaga tuzaga şolar düşürdi ýöne bilýäňizmi şo wakany? Goý Ak Welik tuzaga düşüpdir. Ak Weligiň özi bilen krasnyý wes po uşy. Tamam ony bilýän men o Moskwada Rossiýada nemede ýaşap o pisirni daçada ýaşap zat edip. Şwesiýadan hiç ýere gitmeýär o türki zatlar gitmäge gorkýarlar. Weligem aňyrky Halmyradam Yklymam ha Yklym baryp gaýdypdyr ýakynda. Nu çökde takoý. Men saňa Kim? Sapar Yklym. Hawa. Sebäbi Kemine Ýok, düşende ýalan gürleýär. Kemine düşende Halmyrat aýtdy, biz Sapar aga ikimiz baryp bilmejegimiz görünip dur-a türke diýdi. Stambula zaýa etmeli. Yklym, Yklym Türkiýä gelip gidenok. Yklym Türkiýede Interpolda. Yklym Türkiýe şu Türkmenistandan gaçyp çykan wagtlary gelýär.